86-njy jelese, sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, wagt tökendi, öňki jelesäň Agaý Suwbagşyň aýdan gürrüňleri ýarty galdy. Men bir göreýin, ýa maşgaladan gelibilse, ene-lekim, elhamdülillah geldi. Ýa Öňki sride sesi de kän owadan gelmedi. Bilmedimi? Ha geler inşallah. Bolmady. Täsirane bolmady. Ýa getirenjek golum bolmady. Öyle başladım Müslüman doganlaryň gelebilýärmi? Alo, salam aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salam Cenab-ı Hafız. Ve aleyküm selam ve Ustad gowumy ýaşmagyňda? Elhamdülillah. Sag mı? Elhamdülillah. Sag bolsun taat ibadetinde. Salam ol. Cenab-ı Hak sag mı? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Ustad şu suri suri Anfal aýy Sidon bir şu açyklap berseň Ebu Jehliň mordunda bolýam şu bir açyklap berseň gowy boljakdy. Enfalda nämäň gürrüň bar? Şol we auzubillahi mineşşeýtanirrajim we iz galu Allahumma in kana hâzâ huwal hakka min indike fe amtir aleyna hicareten mine's-semâi aw i'ti aw i'tina bi azabin alim men eken okyp döwlem akşam bir göz özüň. Aýy näçe boldy? Sure Anfal aýy Sido. Tamam. Sido. Şol şol Ebu Cehil mordunda. E? Sada Muşrikany Mekkäň hakynda da külli suratynda şu Muşrikany Mekke şo zamanda jahalat ýüzünden, bir täassup ýüzünden, duşmanlyk ýüzünden Kuranyň mukabylynda, Nebi Aleyhisselam mukabylynda, Yslamyň mukabylynda şola şupan doga etmemişik, ýa Allah şu hak bolsa bizi hidaýat et şuňa diýip doga etmemişler bilýäňmi? Emma ony şu dogany etmemişler, ýa Allah şu dogry bolsa, hak bolsa bizi kökel, bize hidaýaty getir, bize şuňa mana hem ynanaýly. Emma olar jahalatyndan näme diýenler? Allahümme in kana hada huwal hak. Allahümme Hudaýa sygynp durdy, doga etýärler, ýa Allah eger şu Kuran hak bolsa, şu din hak bolsa, şu şerigat hak bolsa, onda näme? Feamtir aleyna hijaratan mine's-sema. Biziň depemizden daş ýagdyr diýip doga ederdi müşrikler. Aw i'tina bi'azabin alim. Ýa bize bir azaby dertnak getir diýip doga ederdi müşrikler. Ýani şu zamandaky müşrikany Mekgäniň nihaýat jahalatlygyny, jahilligini, nadanlygyny, muteessipligini belli etýär. Keşe Allah şeger hak bolsa bize haky hidaýat et diýmeden bäri gaýtam näme etýärler? Şol hak bolsa biziň depemizden daş ýagdyr diýmesi bar. Şu wagtda Biziň öz aramyzda bäzem täsir edip aýtýanlar bar-da, Aý, palany ahunyňky näme bolsa, aý, şo näme, şo jähenneme girse biz-de girjek diýmesi bar-da, bilýäňmi? Şu jähenneme girse biz-de girjek diýmesi bar. Şu şu bir gur täsiriň gurunda näme diýmeli agajan, sen alyp barýan ýoluňa ynanyň bar dämi? Bir derset ehtimaly hata bermeli la, emma-da ýalňyşýan bolamasyn, ýüze galýan bolamasyn, Bilmän galan nädir Alla, ýene bir zat diýip bar, Ýa Alla, şuňky nahak bolsa, şuňky ýalňyş bolsa, bizi haka hidaýat et diýip doga etmeli-la. Unda bu bir täsip bilen, aý, şol jähenneme gitjek bolsa, biz-de jähenneme gitjek diýmeleri bar, bilýäňmi Hudaý saklasyn. Bu bir täsirli gürrüň. Dogry şeýle. Dogry, dogry. Hä, Ebu Jehliň dam ordunda bolýar dagy, ele. Külli suratynda Ebu Jähldir, Utbedir, Şeýbedir şu müşrikanlaryň barahym has başlyklary şöyle gur täsip ýüzünden barahym şi eden dogalar başlady. Ýöne bir olakan bir gürrüň şada näme bilýäňmi? Müşrik-de bolsa, butperest-de bolsa, kafir-de bolsa, ştada Allahümme diýip Hudaýa sygynypdy. O näme diýip? Şol şo pygamber pygamberimiziň wagtyndaky müşrikler, kafirler şolaryň etigatlarynda ulakan zatlarda fakat Hudaýa sygynarlar müşrikler. Bir awunjak-döwünjek o ýan bu ýan zatlary Hudaý tagala palanyň sada bilmeýän şo şo bölüm mana ygtyýaryny şoňa beripdir, bir zat edipdir diýip etigatlar barmyşyk. Emma ulakan zatlarda, derýada zatlarda diňe Hudaýa sygynarlar müşrikler. Bu-da şoň biri sada. 31-nji aýat. Rububiyetde muşkil ýok-da. 31-nji aýat, 33 32-nji aýatda bar ahym, şu ýaňky aýdylan gürrüň gelipdir. O rububiýetiň gürrüňi juda önemli gürrüň. Ony ona bu wagt hak edip durma. Bir de şu ussat ýene bir fykhy mowzukda soalym bardy. Bir hamana öz bir garyndaşyň bir e, maly bar, zady bar, ýöne onda da bergä giripdir. Aýa şoňa zekat düşýärmi? Hawa-da, maly bar, maly özüne ýetmändir, bilýäňmi? Maly bar, maly bolup bar, özi bar, oňa muňa zekat berip beren däl. Maly bar, ýer içer bir dükanjygy bar, zatjygy bar, ýöne bergisi-de bar. Şol adamlara düşýär. Ýer jagazda bar, onda da bergä giripdir, indi özüni ýygna bilmän otyr. Indi şoňa Berseň bolýar. Hawa degýär. Aha. Dogry, dogry. Boldy, ustad, eliňe aýman wagan zähmet çekýäňiz. Jazakumullahu haýra. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh. Aleyküm. Aman sen gowmy? Assalamu alaykum we rahmetullah Jenab Mufti Hafiz sahib Amanullah Ýülme. Meni tanadyňmy, tanamadyňmy? Sen Afşinmi? Men Muhammed Reza Afşin. Janyň sagmy, ganimetmi, kanada gowmy Jenab Mufti? Tabii. Telefondan sesiňi eşitýän. Arzuwymyz bu ki seni arzuwymyz bu ki seni ýakyndan göreli, gözümiz sen didaryňa, jemalyňa roşan bolsun, kysmet durmady. İnşallah bir gün kysmet bolsa hatman sen Mufti e, Merdani sahip hatman ýakyndan görüşelim inşallah ziyaret ederim size. E, Cenab Mufti bir sual mena piş geldi. Şu biz e, Nohurlu da özüm bilýän näme. Der men e, şu razy jergilen taraftan owada şu biri vefat edende muny defn edende muny pul paýlaýarlar üstünde. Şu mena bir sual ay bu ruhy şerisi barmy ýokmy şu bir nähili şun jerýany? Ýok, ölen adam ölenden soram eger bar ahim otada şu gabrystanda paýlaýarlar. Hawa şu gabrystanda paýlaýarlar. Ýok, dogry däl. Beýle bir Hala jalyp ahunlaryny hem paýlaýar meňe hili sual da şu. Ondan hem bir de safay saf namazı meyyiti saniyeden katma fert dursun. Ýok, o da bar. Mustahabbatyň gurrunda mustahabbat diýip bar diňe sefe jynazada da gurrunda da her bir zatda hadisde gelipdir. Innallaha witrun yuhibbul witr. Allah Taala ýeke ýekäni gawarýar diýe. Onuň her bir zatda täk bolmaklyk gawarýar. Şu adam ana tesbihat aýtýaňa Subhan Rabbiyal Azimi 3 aýtmaly, 5 aýtmaly, 7 aýtmaly, 9 aýtmaly. Subhan Rabbiyal A'la da şofaryň. Ýeke aýt, ýeke ýeke aýtmaly-da. Ýa haman sen şo engur diýeňde, üç-üçden alsaň, ýeke alsaň, ýa bäşden alsaň, her bir zatda Hudaý Taala ýekäni gawurýar. Hökmi näme? Mustahap. Etseň gawy, etmeseň günäsi ýok. O-da şo jynaza namaza, ora özi bir farz-y kefaýa, bir palança adam barsa-da, boldy, galanyň boýnundan sowulýar. Aýtjak bolýanym, Ondan ýüz beter namaz jamata ähmiýet bermeli. Ki çagyryp durlar. Jynaza namazyň ki azany ýok, tekbiri ýok bilýäňmi? Şo dakmana barmaklyga alada etýän adamlar beter bäş wagt namaz barmaklyga alada etmeli. Ki üç nefer Alla Taala lanat etýär diýýär. Biri kim? Ol bir adamy ki azan çekilip durka mesjide barmaýan adamy Alla Taala lanat etýär diýýär. Bir adam Alla Taala lanatyna giriftar bolsa, ol adam hiç wagtda imanly gitmeýär gardaş. Odam şodan şoňa bar alada etmeli. Buna bir gürrüň jynaza namazy ses ço. 5 bolsun, 6 bolsun, 7 bolsun, 8 bolsun. Etsek edam ony, hiç bir günäkärçilik ýok. Ol gabrystanda da bar hem pul paýlamaly diýen gürrüň kitapda ýok gürrüň, bärden bir döredilen zat. Ölüňizi ýene sadaka berjek bolsaňyz, ýa tohumyňyzda, tijiňizde ýetim bardyr, ýesir bardyr, muhtaç bardyr. Gabat çykdan şolara her gün her ara beribermeli, oň bir müşkili ýok. Jenab Mufti ýene bir sowal maňa piş geldi. Men şoglum bir hili ki bäş wagt namaza ýetişip bilmeýän meselä sop bolýar weli hop öwlen ikindinne şamna ýasyn bolmaýar men işde bolýan eýle. Oň jemaat ýetişmeýär. Oň şu hukmy nähili? Men özüm forada okasam okuýar, oku. Ýok. Sahapkaryň bilen gürrüň et. Sahapkaryň bilen gürrüň et. Aga, farezen diýeýin-le, sen 12 million alýan bolsaň, aga, 1 milliony kem, Maňa wagt ber, men namaz jamatyň saaty hakda belli. Sen sünnetiň bar hem mähellekanda okysaň-da aýby ýok. Sen hetdil-imkan säý et, namaz jamatdan galma. Dünýänden kem ahyretiň gazan inşallah. Alan şu muhajir oglanlar bardy bizim ýanymyzda, afganlylar. Şular bilen jemaat goýsak dogurýarmy? Jenap Mufti nähili şu? Ýanyňyzda metjit barmy? Ýa namazhana bar. Metjit ýok, bir parking bar. Şuň içinde de okarsak sakdyman pezişkanla diýen muhajirler bilen özümiz. Parking bar bolsa, metjit ýok bolsa siz onda özüňiz jamaat etseň, bir namazhana dogurlaň, özüňiz jamaat okyň. Allah senden razy olsun. Köp salam aýt Hanwadi muhtereme. İnşallah seni ýakyndan göreli. Hamid janam köp salam saňa aýtdy. Salam. Jazakumullah. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Özüň men Aşnalar da gel sorag atýarlar. Şaýat saňa tekrary bolsun musulman dogan. We-de mesjit eger senden iki kilometr da daş bolsa, sen barahym, ýagny barahym, häkiden mesjitden galmaklygyň ejaza bar. Ondan bärde bolsa galmaly däl inşallah. Belki kilometr ne ho. Men kilometrini ýalňyş aýtdym. Jogabyny dogurlaň we-de azan, azan çekende bidun ezberleň-ku, hawa, fetwasy. Hawa, men jogabym ýalňyş. Azançy azan çekende bidun ezbelengu şoň sesi nirek barjak bolsa şol eşidýän adamlaň boýnuna hätdi meçile gelmeli. Ýok ondan aňyrrakda bolsala onda muşkil ýok galanyň musulman dogan. Şyh Osman hakynda sorapdyr musulman doganlar. Bu kez musulman doganlar biz şahsyýetperest bolmaly däl. Şahsyýetpesent bolmaly. Şahsyýetpesendide-de şoň dogrusyna dogry diýmeli, ýalňyşyna ýalňyş diýmeli. Gynanakly Şyh Osman tagsyrlary türkmen ilatyna gelip, halaf Hanefi mezhep barahym mowludhany ýörden adam. Haram äkidi türkmen iliň arasynda ýoň eden adam. Şol işler ýalňyş. Galan nagdyr-ha edişler dogrudyr, oňa bir gürrüň ýok. Ýöne lommaý-lommaý şo suratda bar eden ýalňyşlary bar gynansakda oňa kamyl barahym biz täýit edibem başarmaýas. Hop. Hawa, musulman dogan biri gawda edipdir. Şey, eger bar, oňa muňa alyp barýan ýoluň dogry däl diýmeklik, bir zat diýmeklik fitne bolýan bolsa, gardaşlar, meni mejbur etmäň, ýa başardan goýaýyn. Indi bar, siziň öz ussatlaryňyzyň bize aýdan kepleri bize ehtiram, sylag bilen kepleýär siziňkiler hakynda. Siziňkileň biziň hakymyzda aýdan kepleri, siziň ussat diýip berleniňiz ýehudi diýen şola bize. Lap baragam tebligi diýip at tutýarlar. Mozdur diýen şola bize. Dinin satyn diýen falan. O-da nirde? Ha, garawulyň hüjresinde. Ýarmedan tagsynyň özi ba wagtynda. Lap Çegrahun tagsyny minbere çykaryp barahym agzyndan geleni aýdyp dur. Eger wagan tarapy mukabylyňa bir zat diýmeklik fitne bolýan bolsa, onda siziň ussatlygyňyza näme diýmeli? Siziň ussatlygyňyza näme diýmeli? Men öwrep zat story goýmajak bolýan, bilýäňmi? Özüň mejbur etýän men kepläýin, men sizden dogry bizar. Siz özüňizden habaryňyz ýok, bilýäňmi? Siz özüňiziň habar bolýarmy? Bize siziňkä bir ehtiram edemda. Sylag hormat bilen Şyh Osman tagsyr, falan tagsyr, haram äkliki türkmen ilde awwaldan haram diýlip gelip ýady. Şol öýde namaz okymak bolmaýar diýip gelip ýady. Şol bara hem şol haram äkli türkmeniň ilime öýüne saldylar, bereket getirýän etdiler. Şoň adyny biz hormat bilen aýtýas. Biz bolýa fitneger, emma siziňkile hüjreleňizde ol türkmeniň namysyndan peýdalanyp barahym türkmene wehhabiýet tanytjak diýip, jahana wehhabiýet tanytjak diýip türkmeniň abraýyny döken ýerde oňa muňa mozdur ýene bir zat diýmesin näme? Nirde gitýän sen gardaşym? Nirde gitýän? Heý, dokuň açdan habar ýok diýýär. Ýakup jany getseydi, ýa sözi boş galdy, ýagty galdy. Nämeden habaryň bar seň? Agzyndan gelenini aýdyp, indi jogap tapmany oňa muňa fitne berjek şol çekýär. Ýakupjan sesim barýarmy? Assalamu aleykum. Haşim atke Ahunjan. Awdem. Allah kuwat bersin. Ýa bagşda wagt tökün. Hawa, bildim, hawa, düşündim, hawa. Bağışlar. Hawa, sen ýa gürrüň yzyna aýdyp barýardyň, elinden tutupdyr diýdiň, jadu diýdiň, näme diýdiň? Hawa, elinden tutupdyr ki, hawa, oňam o-da diýipdir, o zenana aýtýar-da, meň ýanymda tärik etdi, o öz familiýamyzdan bolýar. Oňam diýýär, sen näme işip meň elimden tutýaň diýipdir, bu etýän işiň haram diýipdir. Onda ýok, şo çyn çykjak bolsa, baýat men seniň eliňe degirmeli. Ýagny diýjek bolýanym şu, oňam men itibans iberen adamsyna-da barypdyr, gaýdypdyr bi, ýok, sen diýipdir, dogry däl diýip, gaýdyp, ol iberen ahun iki gümmetde bar, şoňa barypdyr. Sen diýipdir, men kimi iberýäň sen diýipdir. Meň muşkilim başga bir zatda sen diýipdir, beýle iberdiň diýipdir. Onda ýo gülüpdir, ýyljaryp gülüpdir. Itman şol ahuny men zeň urdum. Özüm bardym huzury görjek boldum ýöne sataşyp bolmady, ýatypdy. On huzury bolmady, zeň urdum, zeň urdum, ahun diýdim, sen diýdim şeýle şeýle şuny iberipdirsiň diýdim, şu zenanany diýdim. O da biziň familiýamyzdan diýdim. Sen diýdim näme üçin şu iş etýäň diýdim. Ol ol adam diýdim dogry adam däl diýdim, fasyk diýdim. Eden iş diýdim dogry däl diýdim. Mähremi, namährem bar bu gürrüňde diýdim. Haram bar diýdim bu gürrüňde diýdim. Onda ýok oňa eden iş dogry däl eden bolsa diýdi. Men men tarap arlajak adam däl diýdim. Ýöne sen-de diýdim, ertir gün kyýamat güni diýdim, ýakaňdan tutuljak diýdim. Sen şony iberme diýdim şu adamlary diýdim. Hakykatdan öten agşam şuny bir moteber ahunlaryň birine taryp edemde, ol ahun diýdi ki, ittifagan şol şol Nizamabatdaky bolup duran jerýan näçe nefere-de ittifak düşüpdir diýdi. Diýjek bolýanymyz türkmen aýal-ogullarymyz heý bir habardar bolsalar, şu jyn çykarjak bolup, endamyndan jyn çykarjak bolýarlar, besele pikir etýärler jyn mamka diýip, şuny ýaly endamyny elle örtmesin diýjek bolýan-da. Bu ke tebigy bir zat, bu zat eken dogry däl. Ýöne men bir zat bar, jyn çykarma zatdan meň kem başym çykanak. Eger şu wagt dükderiň ýanyna hop biz namysymyz bilen barýas, Dükder hoplasa biziň mana zenanamyzyň arkasyny görýä, gursagyny barahym, häkisini goýýa, butasyny görýä. Hop, şu dükderiň-de ýanyna barjak bolamda, eger dükder-de barahym nebzini görýä, şol ýanynda hetmi mährem bolmaly. Eger jyn çykarmaklykda-da wagan men ondan başym çykanak dogrusy. Şeýle bir zeruret bolýan bolsa ki, şoň bir ýerinden mana tutup gysmalyam bolsa, bir zat bolsa, hetmin ýanynda mähremi bolsun. Muny Mufti Merdaýdan sorama bolýar, bilýäňmi? Aýa waga şo zeruraty barmy şo jyn çykarjak bolanda men şol jyn çykarylýany gördüm, erkek adamy kyn gördüm. Başam barmagyny daňýanlaryny gördüm, bilýäňmi? Ýöne zenanydan aý şo bir zeruraty barmy? Eger zeruraty bar bolsa, hetmi şoň ýany mährem bolmaly, ýogsam hiç bolman asyl şoň ýanyna barypdy barahym bidunez perde, perdesiz zatsyz oturmaklygyň özi ulakam bir fitne, ulakam bir haramyň biri. O şeýle. Ha, Tabşyrma. Şeýle. Şuny hetmen şu jyn çykarmaga bir adamy bolmalymy? Ýani rogaýy şäri okutsa bolmaýarmy öýüň içinde zadyň? Bir Rogaýy şäri eşýän Nagadan adamlaryň kolýa ýeňil ýelpi bolýar. Şu men umuman aýtýan gürrüňlerde 5 däne gulak asmaly zat bar, 2 däne okymaly doga bar diýen öz ýanymda. Şo bilen nagadan adam açylyp gitýärler. Nagadar adam nohut güýçli bolýar, fark etýär. Ýa tarapyň öz ýagyny zeýif bolýar. Şoňa Hudaýa sygyndyryp, Hudaýy çokdurjak bolýaň. Aý şo birine baraýyn diýip göwün berip dur, bilýäňmi? O on ýalak adamda ondan peýda görmesi kyn bolýar. Emma tarapyň öz ýagyny kamyl bolup, Hudaýa sygynyp dursa, Kurany çokup, Kuranda ulakan ýok zat diýip-de, ulakan zat ýok diýip şoňa sygynanda, Mana Hudaý Tagalaň kelamyny mana ýürek berende, şo bilen açylýar gitýär. Adam adam parh etýär dogrusy. Hemmesi bir bolmaýar da. Hawa şeýle. Dogry, dogry. Ha, sag ol, sag ol. Mesela mährem ýanynda bolmaly bolýar da. Hatmen bolmaly, bidun ez mährem hiç bir ahunyň ýanyna barmak dogry däl. Eger eh ýany bara oba arasynda bolsa, ahunyň ýanyna barjak bolsa hetmin perde bolmaly, bärde barahym judagana oturmaly. Ahuny ki barahym ýanyna baraňda Adyny her bir zat goý, mowlewi goý, mufti goý, her kim bolsun. Arada perde bolmasa, şol adam gelip bilen şeýýadyň biri, hiç ol adamlardan peýda ýetmer adam. Ha, sag bol, Taňry ýalkasyn. Şuny düşündirdiň maňa Ibn agam. Bes arada perde. Bolýar, sag bol, Taňry ýalkasyn. Jazakallah. Sag bol, salam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mufti Merdanyň live goýmaýanyny ýaňy aýtdym. Birde bir zat bar, dykgat ediň musulman doganlar bize. Men Abubakr Zerrede gürrüň beremde, men gürrüň berşimiň özi, men bir hulasa bir gyzyp gürrüň berýän, men gaharlanýarmyka diýmäň musulman doganlar. Men narat da bolup duramok. Ýa gaharym da gelip duranok. Ýöne hop bir zady bir ýüregiňde bir ehsas bar-da, seň bir dert bar, bir hulasa sen şoň soňuny gam edip aýtýarsyň-da. O meni bu form bir gam edip bir başa gaýlap duramok bu zatlardan. Her kim her form adam bar, bilýäňmi? Onuň üçin müşkil ýok musulman dogan. Men okul keplände maňa narahat bolup bir şu bir başa gaýlaýarmyka diýip güman etmäň diýende. Göreýli, biz bilýän musulman doganlarym. Gelmeler gyjak boldy. Agay Ramazany izledi. Üç nefer urupdyr, edafe ijaze bermeýär. Ýazgylar baraýdy. Mowludhane hakynda biraz ýazylypdyr. Kamil däl täsirli. Salam aleýkum. Salam aleýkum Ahun daýy. Waleýkim salam. Salam. Gijäň haýyrly bolsun. Salamat bol. Gowmy halyň? Alhamdulillah. Ahun daýy men baryň kömekli bagyşla ýöne. Jan musulman oň. Ahun daýy şu welaýatlyň metjidinde namaz okymy dogrymy? Welaýatlyň metjidinde namaz okanyň aýby ýok. Beşerti ki öňüňde ekiz bolmasyn. Sagynda solda bolmasyn. Şu ekiz bar, ekiz goýýarlar gynasakda bular bilýäňmi? Şu ekizleri yzda goýmaly. Yzynda galsyn, öňünde zat bolmasyn. Şo suratynda bolsa müşkil ýok. Ýogsam öňünde ekiz bolsa, Berde ondan soň ne? Öňünde ekiz bolsa dogry däl. Sagynda solunda-da bolmasyn, ekiz yzynda bolsa irady ýok. Eger ýene-de daşary ýagyn, sajyn bolsa, gar bolsa, sowuklyk bolsa, başga ýerde okymana jaý ýok bolsa, ýene namaz geçirmeli diýen gürrüň ýok. Ýöne atly suratynda öňünde, sagynda, solunda bolmaly däl, yzynda bolsa gonjaýşy bar. Hawa şeýle. Ýok, bulaň hemmesinde perçem bar, ahundaý. Ahunda, bulaň hemmesinde perçem bar. Perçem hemmesinde, metjitlerde hemmesinde perçem bar. Hop, perçem. Olar eli açyk okaýar, biz eli bagly okaýar. Ýok, oň müşkili ýok. Olar, olar öz namazyny okaýar, biz öz namazyny okaýar. Olaryň eli açyk bolan näme işimiz bar biziň? Biz öz namazymyzy okaýarys, şeýle dälmi? Öz namaz, öz ulanky özüňki bilmeli, öz, öz namazyny okamaly, juda okamaly, dogry dälmi şu? Gardaş, şyga üýp bolmaýar. Öz sünniň, özüňkini oka. Hä, şuny biljek boldum, men şuny düşünjek boldum. Şonda soramaly zatmy şo Gurbanyň? Men şuny düşünjek boldum ahyrynda. Allah kuwwat bersin. Men şony düşünjek boldum. Başga-da sorajak zadyň barmy? Ahunda nirede bu nikäni täzeleme gürrüň diýip bir zat bar. Bu näme Ahun daýy? Ol bir bärde bir kitapda gelen gürrüň umumy ymmatda yslamda bir ulamalaň arasynda başga musulmanlaň arasynda bir ýok zatda kitapda bir gürrüň gelipdir. Eger belli aýalyň ýa hamana haýsy bir nikä täzelejek adam belli bir kofr aýtmadyk bolsa, Kurany sögmedik bolsa, ýene bir zat etmedik bolsa, beýle bir zadyň geregi ýok. Boldy tamam taňry ýakasyn Ahun daýy. Bolýa bolýa. Eliň almasyn döwletiň artsyn. Taňry ýakasyn. Ýene-de baraýly musulman doganlarymyza Sapar Muhammet geljek bolýan bolmaly göreýli. Sapar Muhammet gelsin. Assalamu aleýkum. Osmanowyň sesim barýarmy? Salam aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Ejan howdan Allah kuwat. Bar bol diýseň. Gowmy halyň? Gowy Hudaýa şükür. Jamsymy? Hafiz bir soragym bar. Hawa. Şu biraz tulla çeker. Şu Kuranda sure Nisa'da iki ýerde gelýär. Allah Taala men islänim bagşlar ne düz müşrikler diýär da. Hop. Hop. Suriye zatda gelýär. Haýsy suretdi şo men bilmän otyryn. Manasy näme? Zomer. Sure Zomerde gelýär hemmesini bagyşlaýan diýip. Hop. Oňam zatda jennetiň gapysynda El Jennetil Haramil Deýýus diýip at berýär. Hele. Hop. Mhm. Oňam kän günäli bar, hele şolar meselem Allah Taala kebire diýip meselem zat diýip aýtýar. Näçe günäleri meselem bagyşlanmaýan diýýär. Emma bu taýda diýýär hemme günäler bagyşlanýan diýýär, jos şirk diýýär. Şonuň tapawudy näme? Wede musulman dogan wede gürrüň bir adam muşrik bolup geçseň gürrüňi Innallaha la ýagfiru ýuşreke bihi we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşa Bir adam şu dünýeden geçipdir şeýdämi muhtelif günälere mubtala bolupdyr ýöne şirke mubtala bolmapdyr muşrik dämişlik tarap imanly müşrik şu imanly adamyň günäsi yzyndaky edýän haýyr-hasenatlar bilen istigfarlar bilen, şoňa meňzeş baraka sadakalar bilen, yzyndan şo Hudaý tebrik ahyr şonda şo mu'minliginiň bereketine. Ahyr jähennemden manasyny çykyp-da nejat tapjak diýýär, bilýäňmi? Emma bir adam müşrik bolup geçse, la ýagfir an ýüşreke bihi, hiç wagtda bagyşlajak däldir Hudaý tebarek we taala. We ýagfiru ma dune zalike limen, ondan bärde pygamberleriň şefaati bilen, ulamalaryň şefaati bilen, ýaňky haýyr-hasenatlar bilen, zatlar bilen bärki günäler bagyşlanjak, ýöne şirk hergiz bagyşlanjak däldir. Ol Sure-i Zumardäki gürrüň Kul ýa ibadil ýa ibadillezine esrefu ala enfusihim Allah tebarek we taala bendelerini toba çagyrýar. Siz la taknatu min rahmetillah şirk edipdirsiň, zyna edipdirsiň, kufr edipdirsiň, gatl edipdirsiň, haýsy bir zat edipdirsiň, la taknatu min rahmetillah Allaň rahmetinden naumyt bolmaň, o şu dünýäň gürrüňi Hudaý tebarek we taala Toba çagyryp dur bendeler bilýärsiňmi? Şoň yzynda-da aýatda gelýär-de, Ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh. Enabat ediň, ýalbaryň, Hudaý Tagala teslim boluň, ol bir günden öňünçä siziň başyňyza azap berer, soram kömek edilmersiň diýýär. Oňa Sure Zumardäki aýat bendelerini Hudaý tebarek we taala şu dünýede haýaty bar wagtynda şolar toba çagyryp dur. O taýda Hudaý Tagala Sure Nisada Allah müşrigi bagyşlajak diýipdir. Ol o dünýäň gürrüňi. Bir adam muşrik bolup geçenden soram, ony Hudaý tarapyndan hergiz bagyşlajak däl, emma bärdäki günäler bagyşlanjak diýip aýtdy. Düşündirip bildimmi? Düşündim. O hem Allah Taala diýýär-de, meselem, her kim özüni öldürse diýýär, özüni öldürse diýýär, Kuranda özüni geligilla, şony bagyşlamaýan diýýär, dogry jähennemi diýip aýtýar-da. Ýok, özi özüni öldürse gürrüň ýok. Ýok, özüni öldürse diýip gelenok Kuranda. We men katale mu'minen mutaammiden bir imanly adamy bilip durup-da kasdan öldürse, Allah Taala şoňa hemişeki jähennem diýipdir-de, şeýle dälmi? Hop. Dogrumy? Men men ahuna göze Şony men ibereýin hele men şu aýaty gördüm. Ibereýin ony şonda jogap berip bilersiňmi? Men zatdan ibereýin. Müşkil ýok. Sen gerek külli Kuranyň içinde özüň öldürseň diýen gürrüň ýok. Alsa wala taqtulu anfusakum bir-biriň özüňi öldürmäň diýip aýtdy näme? Bir-birini öldürmäň diýip aýtdy, eşitýäňmi? Hody hmm. Hodihan hem bir-birini öldürmäň diýip aýtdy. Kuranda özüňi öldürmeli diýen gürrüň ýok. Ol hemişe bir adam bir bir man bir imanly adam öldürse, şoňa hemişe cehennem diýipdir, bilýärsiňmi? Dogrumy? Bimege gaýry şirki repti ýokmy Allah bagyşlajak diýipdir. Şony aýdýan Mehmede, şudan sahabe tefsiri kabul eýlämi diýýär, bilýäňmi? Allah tebarek we teala öz rahmatyny salyp, şol iki katly emd edipdir. Wagan halysana toba etse, bu taýda Hudaý şirkden başga günäni bagyşlajak diýipdir-de. Şol gatyl em katly emd eden adam-da wagan halysana toba etse, Allah bagyşlamaklygy şol adamda daşda diýipdir. Sahabe tefsiri kabul eýlämi? Jezakumullah. Sag bol, sag ýalkasyn. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam we rahmetullah. Bu da bir nokta ilmi. Soraglara baraýly. Hop. Gadir Homyň hakynda gürrüň berdik. Muň hakynda elhamdülillah ol mende kän postlar, zatlar goýulgy bilýän. Ähli sünnet wal jemaatyň hakynda ki bular bilen bir tebawuty raýlary bar, zatlar bar. Muň hakynda meň bir gürrüň bermekden bir zeruratyň ýok görýän dogrusy. Ezbeç gün soň ulama ähli post goýýar. Men muňa wagt goýup durmaýyn. Hop, baraýyn bu gysmata. Tabi ýene bir ferzim bar. Gafurjan adedir dabi. Göreýli. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum Salam aleýkum. Salamat. Elhamdülillah. Olma. Salamat. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Azahon Muňky gabyrda pul paýlanmaly däl diýede. Şo toý şony ölen adam äkelmeýär-de şu ol-bul getirip däni ýalyk salyk getirýär, pul getirýär. Şoň tarapynda şo taýda gabyrda paýlaýarlar şony. Şo Gardaş wede, wede, gardaş wede, biziň gabyrda baryp adam gömmekligimiz. Jynaza namaz okymaklygymyz, namaz okymaklygymyz, dähet kylmaklygymyz, haj etmekligimiz, şuňa diýerler ybadat. Şuňa diýerler diniň dessury. Şuňa diýerler şerigat. Şerigatda seň üçin hemme etmeli etmeli däl zady Hemme zady belli edipdirler. Pygamber Hudaýsaň wagtynda bir wagtda Pygamber Hudaýsaň şo zamanda munafyklar aý bulaňa pygamber diýip bereni bulaň aýak ýola gitmesini öwretýär diýipdir-de. O çyndan öwredipdir-de, aýak ýola gitmäni öwredipdir pygamber, nähili ýuwunmany öwredipdir. Onam şu arada şu baryp gabrystanyna pul paýlamaly diýen gürrüň ketapda ýok gürrüň bular. Bärde bir zat döredipdir. Ýok, pul Näme paýlanmaýar diýýäň? Hajy ahun. Paýlanmaýar, Näme hiç hem paýlananok. Mantagada görne, ýene ýaňky diýenim, ýaňky diýenim diýende, ýaňky adam diýende gabrystanda pul Gardaş, paýlanýar diýýär-de. men özüm gadym oglankam Ýolmaz Haýan daýy ýadymda we Ýolmaz Halyýan-da paýlanýardy şu. Ýolmaz Halyýanda-da bar ahim men özüm bir tarap gözüm bilen gördüm. Paý, paýlaýan ýerler paýlaýarlar. Şony Jan. näme etýärler? Jan. Hajy ahun. Şony näme etýärler? Şoň tarapynda ýa bir garyp bende gabrystanda bolsa garyp bende şoňa berilýär. Ýa bir ahuna berýär şoňa Kuran çyk diýip, Gardaş, şogul edilýär. o-da, men açyk aýdaýyn, o-da ketap, muratda ketaba görä gabrystan pul paýlanmaly ýerde. Garybyňa berjekmiň, eltde öýüne ber-da, iliň arasynda bir garyby harlamaly diýýär, me saňa diýip. Başga ýer tapylmadym garyba pul bermäne, şo gabrystana bermeli diýýär. Ketapda ýok zat gardaş. Sen garyba pul berjekmiň, eltde öý-jaýyna ýekeligine ber-da. Bir milletiň arasynda bir garyby harlamak dogrumy? Munyň kitapda ýok kardeş. Munyň bä bärden döretdi. Onsoň şo ýalyk näme? Ýalyk bolsun, Ýalyk çarlak näme, bolsun, Azam? annak bolsun, her bir zat bolsun kardeş. Gabrystanyň başynda bu zatda küllen ýok. Kitapda ýok bu zat. Hawa, bärden döretdi. Aýryň bu zatlary. Bu gerek zat däl. Garyba berjekmiň, obada nägadar garyp bar. Hudaý üçin özüň näçe işiňiz işiň 1 million, 10 million eltin garyplaryňyzy beriň Hudaý üçin. Garyplaryňyz öllügiňiziň haýryna Ýatan ýerler inşallah nurany bolar. Bolýa gözüňe. Allah da. Allah ýarar. Gözi dikkat edin musulman doganlarym gözi. Biz ehli sünnet da. Ne ehli sünnet diýeli bize? Çünki peygamber sünnetine görä ýaşandak diýeli. Şu biziň namazymyz sünnete görä bolmasa, arazamyz sünnete görä bolmasa, hajymyz sünnete görä bolmasa, sakgalymyz sünnete görä bolmasa, namazymyz sünnete görä bolmasa, musulman doganlarym, her bir amalymyz sünnete görä bolmasa, Hudaý Taala kabul etmeýär. Indi şu Hudaý Taala Kuran namaz oky diýipdir-de, namazyň galany Kuranda ýok. Pygamberiň sünnetine görä okaýmaly şony. Hudaý Taala Kuranda araza tut diýipdir. Şoň galan gürrüňleri Hudaý Taala pygambere aýdypdyr bize. Hudaý Taala Kuranda haj et diýipdir dämi? Belli-belli zat haj Kuranda bar. Galan hem pygamberimiz aýdypdyr. Bize ähli sünnet diýilýär, pygamberiň sünnetine görä. Ýöne aklyňa görä, aý näme bar, ýene bir zat diýip döretjek bolsaň, onda kitap gerek ýa. Her kim öz aklyna çakda bir zat edibermegi bolar ahyryn. Kitaba görä bolmaly, musulman doganlar. Kitap näme diýse, şo kitabyň aýdanyna görä bolmaly. Agaý namdar, Wahide namdar. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Salamat. Damla ýagşymy ala? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Alhamdulillah bolsun. Bar bol diýsem. Jan Pälwan. Eee, damla bu zat sorajakdym men senden. Jan. Şu Peygamberin hadisi var ya, innemel a'male binniyat. Innemel a'malu binniyat. Hawa. Berekella. Şony maňa düşündirip berer misin? Düşündirmeli bolsam sadaja gürrüň, amallar niýete görä. Şu wagt men gürrüň berip durun. Şu amalymyň niýeti, innemel a'malu binniýetiň iň sadaja terjimesi, amallaň sogaby niýete görä diýip aýtdyk. Innemä sewabul a'mali innemä sewabul a'mali binniýet. Amallaň sogaby niýete görä. Dogry, dogry. Düşündim, tamam, tamam. Hop, peki indi aýtjagym ki, meselem bazarda indi pul bermeklik şu çaý niýetine görä diýjek boýun, bilýäňmi? Mesela gazawet etmeklik bizim işimiz däl diýjek boýun. Gazawet bizim işimiz däl diýjek boýun. Wede, sen aýtýanyň bir zat bolýar-da, wede. Innemä sewabul a'mali binniýat-da, şeý dälmi? Şol a'malyň başynda elif lam gelipdir. Şeými? Şu elif lamyň üstünde gürrüň bar, arabi taýdan haýsy amala amal diýilýär şerigatda, ol bir amal eke, şerigat şony täýit etsin. Düşünip bilýäňmi? O eger men darabordan bir zat edipdi bara hem men niýetim dogry diýjek bolsaň, onda maslahat bolsa munda melek näme diýdi? Tarawa namazy biz barahym ýa aradaýdy jamat bilen okaýas. Galan on bir aýda-da okysak niýetimiz dogry diýip Hudaý Tagala kabul edermi? Etmeýär. Näme diýip? Çünki kitaba görä däl. Ýa hamana farz namaz jamat bilen okaýas. Bu farz namaz jamatda okamak sogap ekeni diýip, sünnetde jamat bilen okasak dogry bolarmy? Innemel a'malu binniyat aga, niýetimiz-ä sogap. Allah kabul etýärmi? Etmeýär. Näme diýip? Çünki şerigatyň aýdanyna ters. Ýa hamana, e, Kurany gaty okaýsaň sogap ekeni-de, şeýle dälmi? Kurany ýuwaş okaýsaň, töwerekdäki adamlar eşitmeýär, sogaby az bolýar. Maslahat bolsa mundan beýläk öýle bilen ikindi-de namazy ymama gaty okaýsyn agajan. Näme diýip? Innemel a'malu binniyat-da. Niýetine sogap eşitdirjek, halk-da eşitsin, bu-da eşitsin. Bolarmy? Bolmaýar. Näme diýip? Çünki şerigata görä-de. Onam şo-da innemâ sewâbul a'mâli binniyat, şol el a'ma, a'malyň başynda elif lam bar, şu elif lamyň üstünde gürrüň, haýsy bir amal sogap, ol haýsy amala amaly şer'i diýilýär, şony ki şerigat şony täýit etse. Şony şo forma düşündir. Damla bu sewaby barmydy şolarda ýogsa innemel a'malu binniyat midi ýani? Sawaby ýok. Sawaby muhaddisler Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi ol hadisi muhtelif tefsir etýärler. Ol evvelin hadis Sahih Buhari şo. Innemel a'malu binniyat diýýär. Muhtelif tefsir etýärler. Iň ki sadyk tefsiri ki Sahih Buharyň gapdalynda gördüm. Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh özi Hanefi mezhep ol okan derejeli şo şo forma aýdypdyr şony. Sadaja gürrüň şo. Başga bir forma. Boldy. Elden alem alan hadi görüşürüz. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum. Maşallah. Köşteni godam hem. Dykgat ediň onda, haýsy heýwany diýanatda öldürmekden muň muşkili bar. Ýani günäh diýipdir-de. Yslamda dinde diýanatda hop bir iýilýän heýwanlar iýilýär. Goýun bolsun, sygyr bolsun, düýe bolsun, hop muňa muşkil ýok. Emma ondan bärde haýsy bir heýwany ki adama zerer berjek bolsa, pişikden bolsun, itden bolsun, çybyndan bolsun, siňekden bolsun, garynçadan bolsun, Möý-möjek haýsy bir zat bolsa, ynsana zerer berjek zat bolsa, şony öldürmeklikde irat ýok. Ýok, zerer bermeýän zatlar bar. Gezip ýerler bilýärsiň. Ony hemin tory şu suratyny öldürmeklikde-de, onda ol hamr günäkär çykmak üçin. Başga sorag. Sada musulman dogan biri diýipdir, men pylan ýeriň ahunlaryndan seni hafyz ýoluny soraýan, Wehhabi diýýärler, näme Wehhabi diýip aýtýarlar diýýär. Olaň şu olar şoň wehhabişynas da olar. Olar şu alyp barýan sürgünine her kime entejik ters dursa olar wehhabi diýýärler. Şoňa görä dykgat ediň ode, türkmen ýaly wehhabi-de bar, gaýry wehhabi-de bar. Biz gaýry wehhabilere wehhabi diýemzok. Alyp barýan sünnet tertipler sünnete ters. Şerigata ters diýýär. Türkmenistanda wehhabi ýokdy dä. Biz wehhabilere wehhabi diýýäris, wehhabi dällere wehhabi diýemzok bilýäňmi? Emma bular gynansak-da her kim özlerine ters dursa, olar şoňa olakan bomba atom da bulaň ýaly. Şol gelen gelen çakakanam birini iberýärler şonda gynansak-da. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Selamun Salam aleyküm. sesim barýarmy? Wa aleyküm selam. Sagmy atýarsyň? Sesim barýarmy? Alhamdulillah, gowmy özüň? Jam musulman dogum, aýda sora. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagmy atýarsyň? Hafız sahab ýagşy mal okaryň. Gowy dämi bolanda? Gowdur, gowmy özüň? Hafız sahab ýaňy şo Aýda. Ýa-ki öl, ölüň üstünde bir parça zat goýarlar diýip, şondan bir soragym bar, şony bir senden sorap göreýin diýdim-de. Hawa. Şu biziň obamyzda bir he, ikisi de bir adam diýýärmiler, biri bar goýdurmaýar, biri bar goýdurýar şoň üstünde. Näme goýdurýar? Şu ek parça aňry bäri aňry bäri zat. Gabryň. Hawa. Şo ýok gabryň üstüne däl, şo meýdiň üstüne goýup äkitmeýärler, äkidip beýle paýlaýarlar. Şeýle, gabrystanda paýlaýarlar. Gabrystanda paýlaýarlar, şo näzire şo. Kitapda ýok. Ha. Kitapda ýok. Şu iki däne karymyz bar, ahunymyz bar, iki däne biri bar, aý goýdurýar zat diýmeýär, o biri bar, heý bir gaty üstünde durýar. Özlerinden biri aýyryp zat edäse ebeden goýdurmaýar. Hiç goýdurmaýar. Dogry zat däl. Aslynda kitapda ýok zat. Bärden bir döredilen zatlaryň biri. Etme. Dogry däl. Şo paý, şo paýlatmaýan, ibertmeýän şoňky dogry. Aha. Dogry, dogry, dogry. Hafyz sap şony soraşaýyn, salamat bol. Gijäň haýry bolsun. Bolýar, Allah ýarasyn. Bolýar, salamat bol. Hany oglan sen sesimi eşidýäňmi? Sesim barýarmy? Şu äkgelen zatlary paýlasalar näme bolýar Ahun aga? Jan. Ahun aga. Sesim Jan. Şu ýalyk ýalyk salyk mazarlykda neme diýer paýlanýar diýer-a. Şony paýlasalar näme bolýar? Ha dogry zat däl gardaş şol. Näme diýip dogry däl? Pygamber Hudaý sen şerigatyny Şerigat boýunça kitapda ýok gardaş. Kitapda gabrystana baryp paýlanmaly diýen gürrüň ýok. Gabrystana gitmeli iki zatdan çyry. Birä şu ölüni gömmäne gidilýär şu dada, öljegiňi ýatlamaly, kyýamatyňy ýadyňa salmaly, bir-de şu ölüp ýatanlara doga etmeli. Gabrystan ne iýmäň ýeri, ne içmäň ýeri, ne pul paýlaşmaň ýeri, ne parça paýlaşmaň. Gabrystan oň jaýy däl gardaş. Bu bärden bejerip durlum. Walla şu Türkmen sähraýa Ussat Abdulkadyr ahun getiripdir-de diýilýär. Dogry dämi, ýalanmy ýa şu? Men ony bilemak dogry. Aňymdan habarym ýok. Kitapda ýok da. Şu şu wagt şu bu ýerde Ýok, Hanefi mezhep kitaby bar. Şu Şonda ýok. diýen Abdul Abdulkadyr ahun bu Gülli dagda oturypdyr-a. Mek gelip mek gelmänmi şu Türkmen Hawa. sähra Buharada. Şol ek gelipdir-de. Äkelen bolsa gardaş, ony özünden soraň, nirden getiripdir diýip, balykçym bolsa Hanefi mezhebinden getirsinler köketsinler. Şoň şägirtleri bar, yzynda galan ahunlary bar, şolardan soraň. Şu gabrystana eltip parça paýlamaly, pul paýlamaly, Hanefi mezhebi kitabynda nirde bar? Palan ahun dogry däl diýip aýtýar, getir köketsinler, bar bolsa bizde toba diýeli, kitaba görä bolýar. Kitapda baýat bolmaly bolýar. Kete, ba, baýat kitapda bolmaly. a? Baýat, baýat kitapda bolmaly. Ho biz ähli sünnet da, bu kitaba görä bolmajak bolsaň onda näme? Öz nebsiňe görä bolup bilen adam bolarys da biz näme? Biz musulman, Näme kitabymyz bar. Jan. Ne, ahun aga näbileýin, owara, owaladan gelen şu ahulla, meselen, indi şu Sesiň Kim gidýärmi? Edilýänligi bar bolsa, edilýänligi musulman dogan. Wada edilýänligi bar bolsa kitapda bolmaly bolar. Kitabymyz biziň Abulkadyr ahun Tagystaýyndan başlanak. Ol Ymam Azam rahmetullahi aleý. Şondan bäri Hanefi mezhep bolup gaýdypdyrys. 1400 ýylyň gürrüňi. Kitapda bar bolsa, getirildi kitapdan köketildi. Ýogsa Ahun aga. Türkmenler bisowat bir bir basmaçy ýaşaýmyş, ýalanmy şu? Şolak gelip din öwredipdir-de, gaýrazinmi? Ya her surat, her näme bolsun gardaş, olara palana diýip durma, edilen iş aýtýan zadyň kitapda ýok. Hop, başda sesim de gaty dur. Dine zähmet çekipmi, çekmänmi şola? Zähmet çekipdirler, dogrusyna dogry diýeris, egrisine egri diýeris. Kararda palany ýalňyşanda kitabymyzy goýup başarmasa, meger Ymam Azamdan göňdemi o? Mezhep başdakilerden göňdemi? Bolmar ahym o. Her zadyň öz gadyry men de bar şo göre. Jan. Hemmesine hem ehtiram goýan, dogry dämi? Ahullaň men nöwkeriyem bar. Men özümem ihtilafyň yzynda ala nemäň yzynda däl. Men özümem begenýän türkmenle agzybir bolsun, bilýäňmi? Düşünýäňmi? Men kalbym şu. Sesiň sesiň dogry gelen Usman dogan bagyşla agam men seni çykaraýyn. Ezizjan bagyşla sesiň gelmeýär çykardym seni. Sesiň beter gaty besl bolýar. Usman doganlyk bolsa geçenleň sylagy hormaty hemmesi jaýynda. Ýöne sylag hormat kitapdan göründide. Şu wagt men gürrüň berýän. Geljekde meň haýsy aýdan gürrüňim ýalňyş bolsa, meň aýdan kenara goýma bolar. Şerigata görä bolmaly. Meger men mäsummy? Biz ýalňyşmaýarysmy? Ýalňyşýarsyň-da. Ýalňyşan bolsaň, a burada aýdypdyrsyň, görmäpdirsiň-da. Soňam görüpdirsiň, dogrulamaly dälmi şo musulman doganlar? Bolmaz ahyry. Kitaba görä bolmaly musulman doganlar. Sada bir musulman dogan ýazypdyr, gardaş bu nämäň boldy? Ýa ölersiň, ýa görersiň diýýär. Biri jedelleşip diýýär, metjitde alaja oturyp goýupdyr diýýär. Muňa näme diýmeli? Metjit o-da jedelleşip bilýän. Dykgat ediň o-da Hedaýa diýip bir kitabymyz bar, dört jilt. Şu dört jildiň gynsaň Türkmenistanda umumy sözde bir jild okylýar. Okaýarsa bir jilt ýarym okylýar. Galany okylmaýar. Şoň dördünji jildiniň Faslun fil-lubsynda, Kawluhu er-retime we-temime, Alla Meleknewi rahmetullahi aleýh, Hanefimiziň ulakan alymy, türkmen ilatyna kabul edilýän alym, alaja dakylmaklyk kofr diýipdir, ýagny aňrybaş günäkärçilik. O näme diýip? Çünki pygamberiň wagtynda kafirler dakynýarmyş. Gözden dilden diýip mohra dakylýarlarmyş. Gözbaş ýylan baş ýene bir türkmen dakýar-a, bu-da şoň meňzeşleri musulman doganlar. Indi gelip şerigatyň kofr diýip duran zadyny aga jedelleşip metjitde gysyp goýýar. Şul adam haçan imanly gider? He? Häk türkmenleň bir jedelkeşleri bardyr bäzem bilýän bilansbet bar. Jedelim imanym ýansa ýansyn jedelim ýanmasyn diýip durarlar bar. Hudaý saklasyn. Şol ýaly adamlar bu ýerde Allah hidaýat etsin bende. Göreýli pälwan näme gürrüň bilen gelýär. Agaý parkdelli getdi muny getirdi. Assalamu aleykum. Hacı Ahunnaý gowmy ýagşymy? Elhamdülillah gowy. Salamatym Gurban otyn. Allah kuwwat. Jan pälwan işiň boldumy? Ahunaý ýaň sen ýaňda alaja dakynmak diýen Hawa. ne diýen? Kofr diýen. Şu geýip ýan egin başyň şu alaja Ýok, garasy dämi? garasy. Muna o dörtde reňk bular. Bu da gyzyly bar, sarysy bar, ýaşyly bar. Bu näme Alaja diýen? diýenler ak bilen gara bolýar gardaş. Buňa alaja diýilmeýär. O poştinde bolýar, eger şu alaja Alaja bolýar, diýenler biziň ak bilen poştinde gara alaja bolýar. munda Dört çykarma reňk bolýar. bolsa bolmaýarmy? Poştide palança reňk bar bilýäňmi? Niýet şu alaja-da, görse. Görse şo niýet alaja diýip dakynýaň-da şony. Allah kuwwat bersin gardaş sen meň niýetimden mi? Bir reňk bolanda näme, bäş reňk bolanda Ýok gardaşym näme? beýle däl. Alaja diýerler ak bilen gara bolýar. Alaja sen şu Apbar ahim ýaňky ady näme? Hä, iki reňk bolýar alaja diýýäň. Ak bilen gara iki reňk bolanda Kümediň bar alaja ahim, diýerler. kümediň ýaňky tapgysy bolýar-da açarlarynyň. Üç-dört reňk käkek diýerler. Biz hiç wagt şoňa dogry däl diýemde. Alaja dogry. Bu alaja ýa bu da falan tölen. Bolýar dämi? Dört-bäş reňk bul. Hop, başa etjek gürrüň barmy han oglan? Senden Başa etjek gürrüň bar. Salam aleýkum. Zadym-da ýok ha, eşidýäňmi? Bir zat sorajak bolýan senden. Sora göräýli, bilsek aýdarys, bilmesek bilmeýänimizi aýdarys. Sora. Ahun näde? 1400 ýyl Hawa. bäri on müň däne ahun Ha. geçipdir. Şu on müň neferiň Hawa. içinde bir nefer kitaby, Kurany açyp, zady yşgylasyny bilen nämika? Sen şu wagtlar sen yşgyla çykaryp Ýok otyrsyň. gardaş, men bilýän zadym kän ahunly bilýä, Meň aýtýan zadym özi Henefi mezhebiň kitabynda ba, bar Hedaýa dördünji jildinde Faslun fil-lubs diýe ştajygyny ýazdyk gabatda ýat al. Faslun fil-lubs kawluhu er-retemi er-retime we-temime Henefi mezhebiň kitaby şu öz obaňyzyň ahuny barda sora şu Amanullah hojaň adres berdi bamy ýa ýokmy diý şo ta. Bolýamy? Ýo bilýän ki ahun dogrudyr ki dogry bolsa şu wagt diýen şol on müň Eger ahun geçipdir 1400 ýylyň içinde diýen. Şolaň içinden bir dänesi çykmaly bolar-a, bir dänesi şu kitaby okyp zat edilmeli Gardaş, bolar-a. aýtmaýan Dogrudan aýtýanlar-da bar. aýtdylar-a. Ýöne hem tek ahun tagsyrlary şo zamanda kümmediň marahym ýaly ulakan tagsyrlaryny şo-da gygyryp aýdan gürrüň-de bar, öz beren häki filmi-de bar şoň hakynda. Diňe men aýdamak. Elbetde sen eşitmäpdirsiň-de ýöne. Başga-da aýdanlar bar. Ýok. Men eşitsemem. Ýok, başga-da aýdanlar bar. Ol ol Kelalaň ulamalarda umuman şular hakynda gürrüň berýärler. Hä, ýaňda hem-de ahun näde şu gabrystanda parça-para zat etmeli dogry diýýäň. O Şo-da näme kitapda ýok gardaşym. Kitapda biziň ölimizi gömmeklige, näme etmeklige. Gum näporum guýmaly, näporum gazmaly, näporum hemmesini aýdypdyrlar. Şeýdilip duranda kitapda ýok. Bärden bejeripdirler şony. O kitaba görä. Boldy. Boldy musulman dogan bolýar. Özüň hurukçy aga bolýar. Boldy eliňe agyrma. Bolýar. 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 Aý pakdil gowmyň. Salam aleyküm ahun däde. Waleýkim salam. Masatjan, janyň sagmy? Nemet Allah kuwwat bersin. Ahun däde bi bir açyk bolýan şi parça zadyň gürrüňi biziň mähellämizde bir nefer hamana dädem ölýär, şoňa gelin, gyz, fek, famil üstüne parça goýýar. Bät parçany goýýar, äkitýär gabrystanyň başyna baryp şo gabyr kelle zatla el ýukaraklara parçany şoňa paýlaýar. Indi men oň dogry ýa işim ýok, ýöne diýjek bolýan bolan işleri aýtýan-da. Bät bir mukdar petir, çörek, külçe, keýik muny alyp gitýärler. Keşutada o baý garyba berýär diýýär, şaýt oň mähellesinde bolsun. Beri biziň mantygamyz baý garyp şo puly indi alan müň tümendir, ýüz tümendir işim ýok, küllen berilýär. Onam bir mukdar pil, külüň bar, hatda şolar-da goýulýar şo pil, ýa puldan. Onam ýene-de bir zat ahun näde? Bir petir-de hatda şo zada tike-tike paýlanýar. Petirdir, çörekdir, hala kulçedir, satyn alma keýikdir. Bu parça-parany indi tarapyň puly bar, palan hajy bolsa hop, tohum tişigi kän bolsa hop, kän goýulýar-da parça, pala, ýalyk. Ony öýüne alyp gaýdylmaýar. O şo taýda, şo taýda indi şu gabyr ken bolsun, el ýukarak bolsun, ol şo taýda berilýär. O dos oglan diýýär, palan garyba berilýär, palana berilýär diýýär. Men gören zadym aşyjyk ahun edep. Bät ýene-de bir zat ahun ede indi bir dos oglanly gelýär-de, o hatym al, hatym satyn almaň hekaýat-da. Indi 50 ýaşlap dogram gelip indi bu dogry däl diýjek bolsalar ynanmak kyn-da. Indi gelip-de bulara indi gelip-de gabrystanda pul paýlamaly däl, çörek bermeli däl diýseň Wahabi mark iýýäň ahun näde. Dogrudyr. Sen çet indi men men ýaly dogry namazyň oky, okyp bilme. O diýmeýär aga sen bir zat dogrusyny aýtdyň. Ha bi Wahabi bu gürrüň bar ahun näde. Men otagymyň men dogry ýa işini men bilemak ki. Weli hatda şo piliň başynda-da bilen pili meselem palany bejerip dur şo pile-de pul goýýarlar. Hawa ýok, o zaman näme etýärler bilýäňmi? Sen aýtýanyň men düşünşýän ki, türkmen özüne bir däp döretipdir, bir dessur döretipdir, pil hak diýýär-da. Aga sen pil haky, sen eger wagan, gabyr gazmaklyk puldan prim ejaza bar agajan. Awala bilmeli, şolar pul üçin gazýarlarmy ýöne şeýle gazýarlarmy? Umumy türkmeniň arasynda gabrystanda gabyr gazýarlar, ýöne gazýarlar. Hop, ýöne gazýan bolsa, puluň manasy ýok. Bir gürrüň. Ikinjiden, aga, puldan çyn gazýarlar dämi? Pil hak diýip şoň haky barmy? Öwrülip gelende ýa öwünçä hakjagan jübjügine sal. Sen manasy kitaba görä bolmaly, şeýle dämi? Kitaba görä, parça-para ýene bir zatda sen ölüňe haýryna sadaka berjekmiň? Şo garyp-ike obaňda ýaşap ýa owalda häkidip gezip ýa, Sen şo garybyňa eltde beräý enataň haýryna, hiç ilat ýok. Pul-da şeýle. Gürrüň şuňsuna bolsa, ölä sadaka bermeklik, çörek bolsun, petir bolsun, näme bolsun, ilat ýok. Ýöne şi edilýän işiň tertibi dogry däl. Ine şi namaz okaýanda bir tertip bar, tertipden çyksa men alkam iki okaýjak agajan. Namazym dogry däl diýerler. Men näme etdim meger? Alkam iki okydyň. Kitaba görä däl-de. Sen ýöne bir zat ýagşy edeniň bilen sogap bolmaýar. Düşünýäňmi? Men dört sežde etjek. Dogry däl, namazym dogry däl. Aslynda ýamaşadan okyn ony. Baba meger men näme etdim? Dört sežde etdim Hudaýa. Şeri kitaba görä däl. Men iki ruku etjek da mundan beýläk. Ejazamy? Ejaza. E dogry däl. Aga men meger telek iş etdimmi? Telek iş etdiň näme diýip, sen kitaba görä etmediň da. Men ettehiýatdan iki okyjak agajan. Dogrymy? Dogry däl. Külen namazyň dogry däl. Näme diýip kitaba görä däl. Onam şi edilýän işde-de sen ölüňe sadaka berjekmiň? Pul paýlajakmyň? Bilmeýän gabyrgadan pul berjekmiň? Ýene bir agaçyň tertibi şu de. Tertibini dogurlaň, hiç bir irady ýok. Gabyrgadandan nägetjekmiň kimligi belli. Her ganyň ma hesabyny 150 müňden guý dogaber. Kepde ýok gürrüňini ene-ataň haýryny ber dogaber. Oňa-da barybir palança gün çörek pul bolsun, garyba-da barahym donda barahym bir eginde barahym bir don bolsun. Ol çörek berekde bir näçe gün bir adama barahym çörek bolsun inşallah. Tertip dogry bolsun Maşatjan. Hawa, sen aýda. Biziň aramyzda tüweleme gabyr gazýarlar, ala baýrak-da bar, garybrak-da, eli ýukarak-da bar, pul alynmaýar. Gabyr gazýan adam bende hudaý ertir barýar, ala agşam barýar, işim ýok. Zähmet çekýär, pul alanyny göremok. Welin ýöne ýaňky aýtýanym paýlanýar, falan etýär diýip, O umumy berilýär. Çi puldar bolsun, çi garyp bolsun, çi baý bolsun. Weli men häzir göremak, bolsa bardyr weli öz şahsen göremak ki gabrystany biziň gabrystanlygymyzda zähmet çekýän oglanlar pul almaýar. Men göremak, eger alan-da bolsa men göremak. Weli men häzir-ä göremak. Maşat jan, Türkmenlerde eşidýäňmi? Gabrystan, gabrystan iýmeli ýer däl, gardaş. Gabrystan pikir etmeli ýer. Oýlanmaly ýer. Gabrystan doga etmeli ýer şu ýatan ölen adamlara. Hiç zady iýmeli ýermi? Gurbanyň boýun näme açlykdan çykdyňmy sen? Baş ýer tapmadyň iýmäne şu gabrystanyň başynda ýerýär gurbanyň boýun. Geň galma şu türkmeniň bolup ýörşüne wallahi. Sag Maşatjan, Wallah başa gürrüň bar. Allah jezaýy haýyr bersin. Allah hidaýet. Allah hidaýet etsinler bizler. Bolýar, bolýar jezakumullah. Han oglan sen sesimi eşitýäňmi? Hawa, salam aleyk. Aleyküm selam. Sag atyrsyň. Ahunjan gowy mal, ýagşam ho. Gowy alhamdulillah. Sag atyrmy özüň? Ahunjan biz obada bir aýrylsa tomsuna gije gidip gabyr gazýak, şoň möwredi barmy? Ýok, muşkil ýok. Ertir soba Başardygyndan ode, hatda, hatda ode eger mümkin bolýan bolsa, Öliňi gije gömmeli bolsa gömmeli. Niçe çalamlajyk gömmeli şony. Gabyr gazmaklyk gije asla aýby ýok. Eger gömüp bolýan bolsa ölini bar ahym nur etken zatlar bilen bir zatlar bilen şu gije gömmeli çalamlajyk bar şony tawmaly. Pygamber Hudasam özi aýdypdyrlar näsi zat bar gijä goýmaly däl şony diýipdir. Namaz wagty gelse gijä goýmaly däl. Şo dogrusynda gyz-da Ýaşyny ýetip aňyrdan dogralyň bolsa gijä goýmaly däl, jynaza teýýar bolsa gijä goýmaly däl, çalamlak ikindi bolsun, ikindi agşam bolsun, agşam bolsa kyn bolýar, agşam arda bolsa şuň gömmekligi alada etme musulman dogan. Hatda eger mümkin bolsa gije-de gömeniň, şunda-da bir irat ýok musulman dogan. Olam Ahunjan şu biz gabyr gazyp otyrkak bir goful zynjyr bir dogajagaz näme etmeli bolýa şony? Eger derdiňize ýaraýan zat bolsa, Allaň aýdyň, özi barasyn öz araňyzda halaljak mal pöleşiň. Ýokmy, ýaramajak zat bolsa, başa süňk-taňk-da çykaýar-da bilýäňmi? Şu Ýok, eliň doga goýupdyr doga, gofl edip zynjyry Olam şo ýerde ataşhaly otladylar, zynjyr gofla şo ataşhaly otladylar. Galan kagyzyny Galan kagyzyny akar okladylar. Otlamaň eşidýäňmi? Doga ýazypdyr, näme dogalygy belli däl, bilýäňmi? Şaýat Ýok, doga ki Ahunjan, zynjyr meni gofla okladylar, doga diýen akar suw okladylar diýen. Men şaýat ýa nowada şu doga ki ýazypdyrlar, şaýat haýyr doga bolsun diýen. Otlamak da gerekýä, suwaklamak da gerekýä. Gapdalda bir çetde gömdäň goýuň ýamaşadan diýen. Ha. Ihtiýajy ýok, onda Bir de ýaňky ýaňky parça paran gürrüň biz obada-da paýlaýarlar şony. Gabyr gazýarlar, 4-5 nefer şo öz şu öz aralarynda paýlaýarlar. Dogrumy onam şo? Dogry däl gardaş. Kitaba görä däl. Gabyr gazanlar bir zat berjek bolsaňyz jüdägäne öz arahym özüne eltden beräga. Gabrystana parça para eltmeli, keýik köke eltmeli, pul eltmeli diýen gürrüň ýok kitapda. Ha. Ýene bir sorag. Onam şu Jüdägäne bersin. Hawa. Sadaka diýende şu öle ölýe bir ýyl diýelle, iki ýyl diýelle. Şony pul zat bereginde kabul etmeýelle. Baýet öýde bir zat Aý etmedi şu wagt men özüm hawa men özüm şu wagt hawa şu gün dädemiň aýrylan gündi. Men iki-üç gün mundan aňyrda bir geregi bar adama bir zatjyk berdim şu dädemiň sadakasy diýip. Şony kabul etmäne ýamaşgap sadaka etdiler. On nepede aýtdym, olakunyň ikisine aýtdym. Ýöne diýenim bolmady. Sen şony ýalakda, sen şony ýalakda näme et bilýäňmi? Aýtjagyňy aýt, soňram şolara goşul şuna. Kenarda dur, bolýamy? Narahatlygyň diliň bilen aýdyp. Tehrana ugramakam maha. Wada Tehrana ugramakam bir wagan geregi adama berdim. Bereşen, bereşen. Oňatdyr. Onda doganlarymyň arasynda-da bar dämi, agzyma alýan diýip aýdama aga size diýdim, ýöne şuny berip sowdum men diýdim. Berip ýörmäň diýdim. Bereşen. O tarapdan seň ejekeň çykýar, hulasa daýzaň çykýar, äwwelki ýyl, ikilenji ýyl diýip zyr ýenip başartmadylar-da. Musulman doganym, wagt tökenip barýar, sen inşallah gaýrat et, diliň bilen aýtşyň ýalak, amal bilen şularda goşulyşmaýly, gaýym duraýly, edep-ehtiramy kepläýli, gürrüň edeýli, belkem Alla ki ýuwaş-ýuwaş zady ýörisin bolýam. Wagt tökendi indi gat etme bolýam, bolýam inşallah. Bolýa, eliň agyrman. Gijäňde haýyrly bolsun. Salam aleýkum. Bu gije size boldy. Jazakumullah. Assalamu aleýkum.